Rusiýada Wagner hakyna tutma toporunyň ýatyrlan gowzalagynyň ýygyny türkmen häkimetleri bu ýurtda, hususan da Moskwada işleýän we okuyan türkmenistanlaryň dogan garyndaşlary bilen ýygnaklary geçirip başladylar. Döwlet migrasiýa gullugynyň Balkan we Daşowuz welaýetlerindeäki edaralarynyň resmileri ýygnaga gatnaşan raýatlary Moskwada ýagdaýyň gün-günden çylşyrymlaşýandygyny aýdyp, olary Rusiýadaky dogan garyndaşlaryndan Türkmenistana dolanmagy soramagy maslahat berýärler. Bellisek bu türkmen resmileriniň Rusiýa barada ynamsyz sözleri açyçan aýtmak bilen bagly soňky ýyllarda bilinýän ilkinji waka boldy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatyna görä, Balkanyň we Daşowuzyň migrasiýa resmileri bu ýygnaklary şu hepdäniň başynda 26-njy iýunda geçirip başladylar. Soňky günlerde dünýä medeniýetinde peýda bolýan habarlardan çen tutulsa, Rus hökümeti öz harbylarynyň gowşakdygyny, Günwatar NATO güýçlerine garşy goranyş ulgamynyň gowşakdygyny görkezdi. Ruslar öz raýatlarynyň howpsuzlygyny üpjün edip bilmeýän wagty daşary ýurtlardan gelen migrantlaryň howpsuzlygyna kepil geçip bilmediler diýip ýygnaga gatnaşan Balkanly ene migrasiýa işäriniň aýdan sözlerini titirledi. Häkimetleriň bu ýygnaklary 23-nji iýunda Rusiýada Wagner hakyna tutma toporunyň ýolbaşçysy Yevgeniy Prigojinin ýaragly gowzalagyň turuzmagynyň ýygynyna gabat geldi. Wagnerçiler şonda Günorta harby okrugynyň merkeziniň ýerleşýän şäherini Don boýundaky Rostowy gödökçülük astyna aldy. Ýöne soňra Rus häkimetleri ýaragly pitnäniň özara ylalaşyk esasynda ýatyrlandygyny elan etdiler. Migrasiýa işgärleri Moskwada ýagdaýyň gün-günden çylşyrymlaşýandygyny aýdyp, Rusiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna hem ünsü çekýärler. Ukrainanyň harby güýçleriniň haçan we nireden dron hüjümlerini etjegi barada Rusiýanyň harbylarynyň hem habary ýok. Türkmen hökümeti öz raýatlarynyň howpsuzlygyndan alady edip, olaryň şol hüjümleriň gurbany bolmagyndan howatyrlanýar diýip Balkanly ene migrasiýa işgäriniň sözlerini getirdi. Şeýlede resmiler Tomuz paslynyň dowamında Moskwada ýagdaýyň çylşyrymlaşmagynyň ähtimaldygyna hem ünsü çekdiler. Eger ýagdaý şeýle bolsa, onda Moskwanyň ýokary hujaýlaryny okuyan türkmen ýaşlarynyň okuwlaryny Kazan we Astrahan şäherlerindäki uniwersitetlere geçirip bermek boýunça döwletimiz işleri alyp barar. Diýip ýygnaga gatnaşan Daşowuzly ýaşaýjy migrasiýa resmiýetiniň raýatlary beren wadasyny titirledi. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä, migrasiýa resmiýetleri türkmen hökümetiniň Aşgabat Moskwa uğru boýunça uçar gatnawyny ýatyrmak ähtimallygynyň bardygyny hem duýdurdylar. Olar şu günler uçar gatnawlary bar wagtda adamlarymyz ýurda dolansalar, özleri we garyndaşlary üçin gowy bolardy hem diýdiler diýip Daşowuzly ýaşaýjy aýtdy. Bu türkmen resmiýetleriniň Rusiýa barada ynamsyz sözleri açyçan aýtmak bilen bagly soňky ýyllarda bilinýän ilkinji waka boldy. Bellesek türkmen hökümeti Rusiýanyň Ukrainada alyp barýan urşuny hem häzire çenli resmi derejede agzaman gelýär. Görünüşinden Türkmen hökümetine Rusiýanyň gowşaýanlygy we bu töweşde Moskwanyň ýeňilmek howpynyň bardygy barada pikirler peýda bolana meňdeýär. Diýip Daşowuzly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen resmiýetleriniň aýdan sözleri ýygnaga gatnaşan adamlaryň käbirinde täsir galdyrdy. Adamlaryň käbiri şu Tomuz paslynyň dowamında çağalaryny ýa-da Moskwada zähmet çeken garyndaşlaryny ýurda getirmek üçin ellerinden gelenini etjekdigini wada berdiler diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Munyň bilen bir wagtda häkimetleriň bu çağırşlaryna şüphe bilen çemeleşýän raýatlar hem bar. Olar öz aralarında bu pikirler hakykatmy ýa-da häkimetleriň öz raýatlaryny ýurda getirmek üçin edýän nowatdaky tagyllasymy diýen soraglary orta atdylar. Bu häzirlikçe nämälim bolup galýar diýip Balkanly ene sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada döwlet migrasiýa gullugynyň Balkan we Daşowuz welaýetlerindäki edaralary bilen habarlaşmagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 29-njy iýunda ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Soňky ýyllarda Türkmenistandan daşary döwletlere gitmek isleýän raýatlar köpelýär. Muňa uzaga çeken ykdysady krizis, işsizlik, korrupsiýa, aýlyk haklarynyň gijikdirilmegi, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygy, häkimetleriň ilata edýän gödökçüligi we basyşy sebäp bolýar. Bu habarlaryň arasynda soňky aýlarda türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň ýurtdan çykmagyny barha çäklendirýän ýaly bolup görünýär. Türkmenistanda şu ýylyň başyndan bäri raýatlar biometriki pasport almakda kynçylyk çekýärler. Ýurdun käbir sebitlerinde biometriki pasportlar üçin nowatlar ençeme aý soňa, käbirinde bolsa pasport bermek işi wagtlaýynça towtadylýar. Hususan da Liwap welaýetinde pasport almak üçin dekabr aýyna nowat berilýär. Türkmen häkimetleri we medeniýet serişdeleri bu ýagdaýlar barada kelam agyz söz aýtmaýarlar.
Türkmenistanyň 3 gün dowam eden Gurban Bayramy Lewap welaýatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäherine polisiýanyň ýol gödegçiligi gurulugynyň güýçlendirilen gödegçiligi astyna belenip geçildi. Döwlet telewizionyny ýurdun ähli sebitlerine şowguny bayramçylyk dawralarynyň geçirilenigi habar berildi. Türkmenabadda bayramçylyk güni geçirilenigi habar berilen köpçülik şäherleri 3 gün öňünden guramalaşdyrylyp döwlet telewizionyny üçin video ýadga edilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy welaýatyň baş mesçidine hem sebit ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna gurbanlyk sadakalarynyň berilendигini we bu şäheriniň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow has parzyny berjay edip Saudi Arabistany paşalygyndan dolanandan soň döwlet telewizionyny efire berilmegine garaşlýanyny habar berýär. Türkmenistanda 28, 29, 30 iýuny günleri türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban bayramy belenip geçildi. Günni Lewap welaýatyna asuda belenip geçilen bayramçylyk günleri Sewit merkeziniň köçelerine güýçlendirilen polisiýa gödegçiligi bilen ýatda galdy. Ýol gödegçiligi gurulugynyň eşikleri bayramçylyk uniformalaryna ak renkli polisiýa eşigine köçelere çykypdyrlar. Bir Türkmenabad ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde bir köçäniň uğruna 7 polisiýa işgäriniň topar bolup duranlygyny gurrun berdi. Dürli bahanalar bilen awtouloglary saklap sürüjilerden para alýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda ýol polisiýasy sürüjilerden para almakda ýergiderli tanqidlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Gurban bayramyny ýerli ýaşaýjylaryň awtouloglarydan az pedalanýanlyklaryny habar berýär. Ýurtda möhüm teneleriň dowamynda we bayramçylyk günleri köpden howpsuzlyk çäreleri uýuşdan tutma güýçlendirilýär. Ila tarasyna gurbanlyk günleri gadynlar atarlyar, sadakalar berilýär we maşgalalar birek-birek hem mehmançylyga barýarlar. Ýaşlar hiňildik tutýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabad şäherine bayramçylyk şowgunyň pes bolanyny habar berýär. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi bayramçylyk günlerini ýurdun ähli sebitlerine medeniýet we sunawdy işgärleriniň gatnaşmagyna dawralaryň geçirilenigini habar berdi. Resmi mediada 28-nji ýylyna sebitleriň baş mesçitlerini okulan bayram namazlary we munyň ýygyany sebit paýtatlaryna utgaşan bayramçylyk çäreleri görkezildi. Bayramyň 2-nji gününde hem bayramçylyga bagyşlanan aýdym saly çykyşlardan video reportajlar görkezildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadyň seýilgählerine 2-2den hiňillikleriň gurulanyny we hiňillikleriň golaýyny polisiýa gödegçiliginiň güýçlendirilýändigini habar berýär. Bu arada Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň ýol başlygyna türkmen wekiliýetiniň agdalary 29-30 iýun aralygynda haç parzyny berjay etmek üçin Mukaddes Mekke şäherine saparda bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 iýunda beren maglumatyny Lewap welaýatynyň baş mesçidine Berdimuhammedowyň Saudi Arabistanyndan dolanjak günni gabatlap döwlet telewizionyny efire bermek üçin öňünden ýerli ýol başçylarynyň gatnaşmagyny sadaka şäheretiniň gurnalanyny habar berýär. Lewap welaýatynyň baş mesçidinde Türkmenabad şäheriniň ähli idara kärhanalarynyň ýolbaşçylarynyň we ornwasarlarynyň gatnaşmagynda Gurban bayramy münasibetli sadaka berildi. Başlyklar we ornwasarlar iýip içip gaýtdylar. Sadakany video ýazgy etdiler. Bu video ýazgyny hem adat bolşýaly Gurbanly Berdimuhammedow Mekke şäherinden dolanyp geleninde welaýatlarda sadaka berildi diýip döwlet telewizionyasynda görkezýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sadaka şäheretinden habarly bir ýerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Türkmen paýtagtynyň merkezi bölüginden akyp geçýän Aşgabat kanalynyň suwunyň derejesi geçen ýyllaryň häzirki döwrü bilen deňeşdirilende ymykly peseldi. Paýtagtlylar muňa alada bildirýän mahaly türkmen hünärmenleriniň birnäçesi muny howanyň aşa gyzmagy, gurokçuluk we amy derýanyň suwunyň adalmagy bilen baglanşdyrýarlar. Geçen ýyllarda kanalyň içindäki turwalar suw bilen örtülýärdi we asla görünmeýärdi. Häzir olar kanalyň tas ähli ýerinde görünüp dur diýip Aşgabat ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny 28-nji iýunda gurrun berdi. Kanalyň suwunyň çekilmegi bilen onuň käbir böleklerinde hapa üýşmeleňleri emele geldi. Ýaşaýjylar bu üýşmeleňlerden daşdy örege ýiti we ýakymsyz ýytyň ýaýraýandygyny aýdýar. Hususan da kanalyň Niýazow adyndaky keselhananyň golaýyndan geçýän bölegindäki ýyz köp adamy biňjalik edýär diýip ýaşaýjy bellidi. Kanalyň suwunyň derejesiniň adalmagy we onuň sebäpleri barada ýerli häkimiýetler tarapyndan hiç ýyly maglumat ýa düşündürüş berilmeýär. Bu barada resmi metbuatda da hiç nada aýdylmaýar. Azatlygyň 28-nji iýunda bu ýagdaýlar barada ýurdun oba hojalygy we daşky gurşagy goramak ministrligi, suw hojalygy baradaky döwlet komiteti bilen habarlaşmak synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýöne türkmen hünärmenleriniň birnäçesi kanalyň suwunyň kemelmegini howanyň aşa gyzmagy, gurokçuluk we amy derýanyň suwunyň adalmagy bilen baglanşdyrýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanda tomy saýlary aşa yssyk howa hökm sürýär. Şeýle-de ýylyň dowamyny ýyl az düşýär. Gurokluk ýyl boýy diýen ýaly dowam edýär. Galbertede soňky aýlarda amy derýanyň suwunyň derejesi hem epesli kemeldi.
diýip Aşgabatly bir hünärmen aýtdy. Paýtagtyň gün ortasyndan gün watarına tarap 11 kilometre çenli uzap gidýän bu kanaly Garawum kanaly suw bilen üpçün edýär. Türkmenistanyň iň uzyn emeli deriýasy hasaplanýan Garawum kanaly bolsa Amy derýadan ujalýar. Bellesek Azatlygyň habarçylary Amy derýanyň suwunyň derejesiniň dowamly azalýandygy barada şu ýylyň başyndan bäri bir näçe gezek maglumat berdiler. Şu aýyň başynda Lewap welaýatyndaky habarçymyz Amy derýanyň suwunyň geçen ýyllaryň şu döwrü bilen deňeşdirilende tat 3 hesse kemelendigine, munyň oba hojalyk işleriniň bökdömegine sebäp bolýandygyny habar berdi. Amy derýada suw az bolan soň kanallar suw bilen doldurulmaýar diýip yerli hünärmenleriň biri 2 iýunda aýtdy. Bu aralykda paýtagtdaky başga bir habarçymyz Aşgabatyň Demirgazygynda yerleşýän ýyl arasynda Gurtly köli atlandyrylýan Gurtly suw howdanynyň suwunyň derejesiniň de epesli peselendigini habar berdi. Halkara guramalary dünýäniň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilende Türkmenistanda suw ýetmezçiliginiň has agyrdygyna, emma şunuň bilen birlikde suwuň aşa sarp edilýändigine ünsü çekýärler.